Salam Türkmen vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Biz şugun gelin gıydılar bolup öz aramızda Türkmenistan barada bolup geçen Türkmenistan'daki vakalar barada öz ara gurrun geçirmekçi. Bugün yine gurrundaşlığımızda koşulayan Fatma Doğun, Sehra var, Cemal var, Bremen. Onda gelin gıydılar salam hemmengde. Salam. Aleyküm selam. falan. Ve aleyküm selam vatandaşlar ve gelin gıydılar. Salam. Aleyküm selam. Olgu çarıyım Salam. bizler vatandaşlar. Salam. Hemmenizi hoş gördük. Bugününe Hoş bulduk. bizine şun gelin gıydılar bolup öz aramızda gepleşik geçirmekçi. Onun näme şugunky gepleşigimizi biz Türkmenistan'dan gelip bolşan habarlar barada we şol biziň ýoğulun çempion jigimiz oglumuz Süleyman barada hem birazajyk durup geçeriz. Bolýan wakalary bolup geçen wakalar barada biraz agzap geçeliň. Onu näme häzirki birinji sözü biz Cemal Doğanmaza bereliň. Cemal baş üstüne aýdyp beriň. Şu Türkmenistan'ın yağdayları barada haber alıp oturuyoruz. Doğan kardeşlerimizden ağır yağdayda hem de şu Süleyman oğlumuzun vefat edenliği barada bu şampiyon oğlun yenesi atası hayiş etti. Yukarı uğramalara çıkın diyor. Bizim Türkmenistan'ın içinde ettirecek rahatımız yok. Bizi hiç mi dinleyen yok diyor. Ya kömek edin deyip sizden hayiş edip dur. Olya çağırıyım size ayrıca sizden de hayiş ediyor. Bütün ehli Türkmen halkından, Türkmen özveri yok. Herkesten yardım istep ağlıyor. Son için çıkış etmek zorunda kaldık. İnşallah milletimiz ağzıverlik bilen bu adaletli zalimleri adaletli tapar. Adalet yerine tapar. Nesip bolsa, zatlar beýle goýmar. Fatma, Doğan näme aýtjak zatlaryň bar bolsa, goşjak gadyň bar bolsa şu bagatda. Hava bizler yine bu gıynançlı vaka bizim vatanımızdaki hemme halkımızı, daşar yurttaki halkımızın hemmemizin yüreğimizi yaman paramparça etti de yaman gıynançlık vakayken bu oğlumuzun edenlerini görüp gözümüz bilen nene görüp ene hükmünde de benim Allah razı olsun dersem çağım var. Yaman gıynandım yama hiç yatıp bilmedim ne günde bu oğlanın şeyle edilip öldürülenini gözüm bilen görüp de pahır yatan ol elleri bilen hiç kime deyzesi gelen yok da şu özünün bedenine bilen onu uruptırlar şu urallamı için o çağa eline hiç kime koydurası gelen yok bedenine yaman gıynandım ben ene hükmünde de özümün çağım yağlı bu neydi bu çağını yaş çağa bu perişte yağlı çağını neydi böyle ettiler nehil bunların yüreği nämeden bu urulan adamların ben hiç düşünü bilem yok. Yamanam gatı gıynaldım. Hemme enelerim meniki yalı gıynan aldı. Yöne vara bu çağımız bir sanını görenimiz bol. Näçe sanı şeyle çağlar gidendir. Näçe sanı çağlar öldü. Bir avtobus çağı öldü diýen eşitdik biz vaktında. Yöne kaçan şol bolanı men yadımda yok. Yine men yadımda şu çärelerde hem şu ýaly çağlar, bir avtobus ölen çağlar, men özümem liçin şonu duyandım. Yöne var gözüm bilen gördüm bu bir sany çağında şeyle ezip perişte ýaly çağını yep tap bilem yok bu adamlara näme diýeceğim bilem yok bilýäňizmi? Bu vakanı vara bizim duygudaş adamlarımızın kömeği bilen bu vakanı bütün dünya yayrattılar. Rus dilinde, Türk dilinde. Men şol adamlara hemmesine sağ olsun, aydasın geliyor. Yine bir zat koşasın geliyor da adamlar, vatandaşlar, eziz doğanlarım diyende hiç bu böyle bir fark olmam. Bu çağa var, çağaya bizimki hemmemizin çağımız, hemmemizde çağa var. Biz bu çağlarımız için berde işlep öğretmiz, hemmemiz. Etmeli, bolmalı değil biz bu böyle bir fark. Vatanımız ol, bizim öy ocağımız öy yerde, çağlarımız öy şol yerde vatanımızda
Bugün bu çağa olsa erte yine bir çağa. İzi gutaran yok bu kan dökmenin izi gutaran yok. Siz bir zade oylan bir azrak olsam da bizim vatanımıza o. Burada çağlarımıza var. Yatıp bilim olmaya ki vakti kellene dakılsa da şu edilen işler görülen zatlar adam yatırıp bilen yok. Men uyap bilen, uhlap bilen gecelerine. Şu eden adamlar nehli uhlap, nehli yatıp turyalar. Men Tuğad astagfirullah diyen de hayranma şu adamlara. O çağına ne edip elin senin vardı 14 yaşındaki çağını şeyle vurup öldürmek. Ne demek buna? Düşünem yok. Tolgunyan da biraz yadıma düşüp ne diyeceğim bilem yok. Damağım dolup neçe gün yatı bilem yok. Şu çağı her bir gözümün önünde. Böyle bir fark olmam. Ben yine de bir gezek adyan da şu sözümü azıcık bu sen bir vatanımız için, çağlarımız için göreşeli. Şu çağların, ölen çağların kanı yerde kalmasın. Şu çağların kanı için biz cevap vermeyini talep ediyoruz. Ne hükmünde ben talep ediyorum. Şu çağının kanı döküldü. Şu çağının kanı döküleni için, başka çağların kanı döküleni için, başka vatandaşlarımızın ne cisanısının kanı döküldü orada. Ne eziyeler orada adamları, vatandaşlarımızı. Şoların zulmü için biz talep ediyoruz. Şu zatlar için cevap versinler. Eden adamlar. Adalatı yerinde bulunsun. Adalatı biz talep edeceğiz. Böyle zat olmalı değil. Hiç kaçan. Her zatın sonu var. Her zatın nokadı var. Wester'inde Wester eden adamlara yüzlenyer Wester. Bütün dünya gördü bizi. Bütün dünya eşitti bizi. Sizin eden işinizi hem de dünya eşitti, gördü. Ama Wester çağlarımızı ezmeyin. Şimdi sizin gücünüz çağa yetti mi? Utananız yok mu siz? Sizde de çağ var. Sizin edeninizi çağınız çeker. Onu da yadınızdan çıkarma. Bu dünya tegelek yer şarı. Her bir gün buna gelse ertir sizin başınıza gelirler. Onu da unutma. Ama siz bestir size diyen. Yeter artık. Çağlarımıza elinizi ayırın. Vatandaşlardan elinizi ayırın. Zulmünüzü besedin indi. Sizi bütün dünya duydu. Sizi bütün dünya gördü. Kimliğinizi, özünüzü görkezdiniz kimliğinizi. Yine meşhurda, yine hükmünde şu zadı sizden talep ettiyen. Yine bir gezaketten talep ettiyen. Bu çağımızın kanı yerde kalmasın. Aziz vatandaşlar, çağlar için göreşeli. Katı doğraydı. Ben yine şu zatlarımı açtım, Olga Çarıyevna. Katı doğrayı katı. Bir dakika bana şey verelim. Ha, ay diğer önemli. Diyecek o çok şeylerim var da yine bir enen ölse, atan ölse kabullanıyorum. Yaşı gidiyor, ya adam karramalı ölmeli. Yani öz çağını elim bilen toprağa vermek o hiçbir zaman enenin atanın içinden çıkmaz. Ya o ne edip sen oğlum şampiyon olacak. Bizim hem oğlumuz spora katmıyor yani. Hıvıs yok içimde. Bir onu bize neme yok diye de adamları var ya ruhu paydan çok ördüler. O yüzden ecesinin de ağlap gürleşen de ecesi bilen mümkünler ağlattır şey. Toprağa verende nazara koyanda amanet de koydum diye. Şunun diye analizlerini alıp diye son yukarı kurama sesini yetirin diye indi bu zalimleri dur diyme vakti geldi. Ya bugün onun başında var bizim bugün yeni bir gün bizim başımızda var. Biz de Özbek Türkmen'deki hiçbir zaman Doğanyalı olup katlaştık. Birbirine düşman ediyor. Mesela onu öldürüyor Türkmenler diyen adı var. Sonra Özbek Türkmen mi olacak? Biz ağzı birliğimiz bozasımız gelmiyor. Biz 5 doğan 5 velayet yönü prezidentimiz 3 milyon 5 milyon halkına ağzıyı saklap bilen bize var adaletli şu cevap verdi. Şu oğlanın kanı yerde kalmasın şu an Torgunyan nehil getireceğimi bilemezdi. Adalet yerini tapsın. Sonra öyle
Bunlarda bir yeni bir düşünce oluyor da men sä özüm öňgördüm. Bir öldürdü, iki sanıp kıydı onu, başka bir küçücük bir ya onu gutarın özü oğlanı türme attılar. O da uzak yaşamadı, türmede ölüsü geldi. Men özüm şunu gözlerim bilen gördüm. Onu öldüren iki doğanı öyde damağını çarptılar kıyızın. Aynı o da şu könülgün işte. Ama başka bir yerine koyuverdiler. Yani biliyor kimin öldüreni. Bu ne Süleyman'ı da yapanın kim dediğini bunlar biliyor. Bilerek el bilen yaptırıp oturuyor. Eğer ki niye şikayet ediyor düşünüyor. Biz bir taraflık devlet diye. Biz bir tarafın İslam yok. Şu prezidenti de İslam yok. Diyene adalet yerini tapsın şu tamam da oluyor. Yepleme söz yok. Hem ehli milletimizden hem dönem isteyen ağzı yerleşelim, ayağa kalalım, şehitlerimizin kan yerde kalmasın, adalet yerini tapsın, prezidentimizden istemeyiz, gitsin, yolu açsın, diyeceklerim bu kadar. Şu an yeplemeye tapamak da bu kadar. Doğru düşünýän, bakarda onu düşünýän. Hani ne... Men aýdaýyn öyle. Okay. Men bu videolar nime çykanda Süleyman jigimizin çağamız bolýa. Eştemde men işledim, ören gynandym. Diýmäge sözmem bolmady, näçe gün ýatpam bilmedim, ağladım sen özüm. Üç çağan ejesi. Hem son komentarlar okap başladım, kim näme ýazýar. Ören täsir edende biz bir näçelik aýtdyk, ýani Cemal gelinjemiz aýtdy. Şol oglançygyň milleti bar edy, özbek diýip aýdypdyrlar, gurrun edýärler. Ýöne biz eger adam bolsak, biz hemme Allah Taalaň dörreden insany biz şeýle pikir etmeli, tapawdy ýok, biz adam diýip pikir etmeli. O özbek bolsun, tatar bolsun, mongol bolsun, Hytaý bolsun, o tapawdy ýok, hemme o çağan günäsi ýok. O görüşmäge öwrenipdir, utasy gelýär, o çağlaryň hemmesi şeýle. Bu naýdasym geldi, onuň neme özüm medik bolup işlemsem, men bir hili düşünmän galdym. Nähili tapawdy ýok. Sen balnitsa bir pasienti getirseler, ol negr bolsun, näme der faşist bolsun, tapawdy ýok. Sen medik hökmän şoňa kömek etmeli we ýaşar ýaly mümkinçilik döretmeli. Bular bolsa o raýona git, bu raýona git diýipdir. Misal bilýän Şwetsiýa bilen hiç deňeşdirip bolmaýar ýöne men başga bir şäher Şwetsiýanyň künjegine gideýin. Ýöne men çağama bir zat bolsa olar hökmän samolyot diýdi, vertolyot diýdi getirýärler, kömek edýärler. Ýöne gynansak da biziň ýurdumyzda, watanymyzda Türkmenistany hiç bir çağalaryň hak hukugy işlän ogam, pikiremeden oklar ýoksam Birleşmiş Milletler Uramasy bir ýam o kanunlary uje belki köpsi başga ýurtlarda da nemeden okdur ýöne bizde hiç işlän ok ol kanunlar. Misal üçin diýili köp adamlar çağalaryny watanyny goýup öýleri işlämäge başga ýurtlara gitdiler. Soňam öýlerim görüşüp bilen oklar bir näçe ýyl, 10-15 ýyl ýa 5 ýyl, 2 ýyl tapawdy ýok. Çağandan bir ay, bir hepde aýry bolmak ören kyn. Bular bolsa aýlap, ýyllap görüp bilen oklar çağın. Olam erwet nähil tarapdan çağlaryň psihiki tarapyndan ören erwet täbäbi ol ören täsir edi. Ene mährini, ata mährini gören oklar. Olam ulakan problemi bolýa gelecekde täbäbi ene elmedamy çağan ýanyna bolmaly. Soňam ýene de bir zat okudum, ol biz oýlap bir ýerde çykyşam edip şu çağlar bagy barada köp şäherlerde ýok bolýardy. Täbäbi bir o ýerdem näme çärjewde diýen
3 tane çağa yanıp ölüpdirler. Täze ejesi işleme bolupdyr. Bir aýalam serediýän eken çağlaryny, olaram yanıp ölüp gidipdirler. O näme anlaýar? Çağlar gaýtam sadykda bolmalydy. Çağlar bagyny töýs. Sebäbi ejesi işleýän bolsa, dädesi seredip bilmeýän bolsa, olaryň kiçik çağajyklar ekeni yanıp ölüp gidipdirler. Ören gynynçly. Gün-günden köp zatlary ýazýarlar, onuň ören erwet täsir edýär. Men düşünüp bilemem bu adamlar nähili ýüregi daşdanmy özleriniň hem çağalary bar, o nähili bolýar. Men çağam çağa, sen çağaň çağa däl, milletin başgamyş ýa dini başga ýa renki beýle bolmaýar. Hem biz ýene bir gide gaýtalan, biz Allah Taalaň göreden insany hemmelerin çağalary biziň çağalarymyz diýip pikir etmeli. Hem vatandaşlarymyzdan tapawudy ýok, tire, taýpa ýa bolmasa millet haýyşdymy hem-de talap edýän çağajyklarymyzyň geleceği üçin biziň akdyklarymyz, çoğuluklarymyz o taýda öňe göserýärli. Hem mara biziň nesilimiz dowam ederýärli, biz görüşmeli, bolly sesimiz çykarman oturmaly däl. Hem ses çykarmakda däl hereket etmeli diňe. Sesini çykarmaly däl, hereket etmeli. Çağalaryňyza öwretmeli, öz hak-hukuklaryny olaram bilerýärli. Tinanşmaly. Sağ olun. Sağ ol, Sehra. Pikirlerin üçin gatly minnetdar. Yine şu gelin siziň aýdan diýenlerinde menim öz sözümi goşmak isleýän. Hakykatdanam biz hemmemiziň çağalarymyz bar. Adam aýal maşgala çağasyny 9 aýlap götüren soň, onu soň kemala getiren soň 4 ýaşyna ýetirip insanyny da bir adamyň bir haýyn biriniň öldürmesini sen islermi? Sen öz çağaň şeýdip başga ýeriniň öldürmesini sen islemersiň. Bunu men düşmanyma da şular ýaldady başyndan geçirmesini islämok düşmanymyň. Yine de bir aýtjak zadym, şu mektep internatlar var Türkmenistanda. Bul hökümetde kanun işleyen bolsa-da, eger işleyen bolsa-da, şol çağa mektep internada yerleşdirilen günden başlap, şo ýerek bismillah aýagyny basan günden beýle tä eline şol mektebiň attestadyny, diplomuny alyp çykýança şo ýeriniň direktory hökman suratda başı bilen kellesi bilen jogap berýär. Her bir ädimine, şo çağaň her bir ädimine jogap beräýmeli. Onuň Süleymanyň garnaşlarynyň ene atasynyň diýen zatlary, aýdan zatlary hökman suratda daşary ýurtlary ýaýradyň diýip haýyş edipdir. Oglumyň öldüren ýa-ni öldüren jenaýatkarlaryny hökman tapyp bermeňizi haýyş edýäni bildirenipdir. Oglumy toprağa amanat tapşyranlaryň diýip aýdypdyr. Haçan gelip haçan watana gireňizde nizavисимый bir garaşsyz patology anatomlary bolýarmy ýa isledewçiler bolýarmy şu datlary analiz edip gabrny täzeden gadyp ekshumasiýa etmäge ruhsat berýänligini aýdypdyr. Bu datlary biz hakykatdan enesi atasy şu datlary ruhsat berýän bolsa biz bu datlary beýle goýmana hakymyz ýokdur. Türkmen milleti bolup bizim hakymyz ýokdur. Türkmenistanyň raýaty bolup bizim hakymyz ýokdur. Şu datlara göz yummaga. Şonuň üçin armanly giden oglan, ene şu 14 ýaşly Süleyman, şu dünýeden armanly giden oglan, sebäbi onuň etden goýsamlary gaty uly ekeni, öňüne görýän goýan planlary, goýan maksatlary gaty uly ekeni, dünýäniň çempionu bolmak isleýän ekeni, bu islegi kim onuň elinden alyp biler? Kim onuň elinden alyp biler? Ýa-ni haýynlar elbetde
Şol sebäpli bu zatlara biz gözüm yummamız gaty güne pik pasav edýän. Gaty güne gözümüzi yummak diýmek bir hiç bir zada sığyan zat del. Şonuň üçinem gelin gyýlar men ene sizin ene bolarak sizden hemmeňizden haýyşym bütün Türkmenistanyň enelerinin, ejelerinin, mamalarının hemmesinden haýyşym daşary ýurtdaky oturan ýaşaýan ähli ýa-ni Türkmenistanyň raýatlarynyň ullukan haýyşym dymmaň bu zatlary näçe dünýä ýaýratyp bilsek şonça gowy. Men ýene bir zat aýtmakçy, şu täze kanal açdym. Bu kanalyň intek ady belli del, adyny özara bir maslahat edip goýýarys. Ondan soň şu ine birinji gepleşigimiz bolar. Bu gepleşigiň aşagyna da link bilen şu dünýä bütün dünýä ýaýran şu Süleyman baradaky ýaýran materiallaryň hemmesiniň linkini goýmakçy. Onu siz hersine basyp görüp bilersiňiz. Ýene bir zat goşmakçy şu ýerde maňa diýdiler, bir näçe günler men dymp oturdum. Onun halk pikir etmesin dymp otur hiç zat eden ok diýip onun maňa ýüzlendiler. Senem eden işleň barada näçin aýdan ok aýdyp ber halka diýdiler. Bolmasa hiç zat edip etmän oturan ýaly el gowşuryp oturan ýaly görnýän diýip maňa şular ýaly kritika da dälle teklip görnüşini aýtdylar. Men ene şu ýerde bir gysgaça aýdyp geçeýin. Geçen tapar şu New York'ta etmeli 5. gün etmeli fevralyň 19-ndaky protestimiz goýulsyn edildi. Howa maglumatlary sebäpli erbet gaty gar ýagdy berdi. Hiç ýyly düjeniýe bolmady. Edilmeň ýaşaýan töwerümde. Ondan soň biz şol protesti, şol piketi fevralyň mart aýynyň 5-ine geçirdik. Olan 5. güne düşýär mart aýynyň 5-i. Onun soň ýene de bir aýtjak zadym. Şu protestlere o ýerde geçirer ýöne şol oglanjyň ýa-ni gerekli portretleri ýa-ni plakatlary hemmesini hem taýin edipdim. Ogun gar ýagal sebäpli gidip bilmedik. Birim şu jurnalistlaň üstü bilen korrespondentlaň üstü bilen elimizden geldigiçe ýaratdyk we ol jurnalistiň öňünde men ullakan taňlar kızna aýdýan başmerýän kömek etdi, ullakan kömek etdi, adynam aýdyp geçeýin. Ruslan Mätiw onuň ady. Şonuň üstü bilen bütün dünýä ýaýratdyk diýip aýdyp biljek. Birem şonuň üstü bilen maňa şu telekanal Rossiya telekanalynyň daň bilen ýer bilen jaň edip interwýu aldylar. Olam 360 kanalyň ady. Soň Aziýa kanalyny jaň etdiler. Bir korrespondent Türkiýede ýaşaýan ekeni. Ine şeýdip Instagramlary, Twitterlary, imolary, TikToklary başga köp ýerlere ýaýratdyk. Hem şol gyrada galman bize goşulan ähli ýaýratmaga kömek eden ähli ýaşlary, türkmenleri, aktivistleriň hemmesini şu ýerden ullakan taňlar kasyna aýdýan integam dowam edin adamlar oturma bir ýerde hökman dowam etmeliler. Bu zatlar beýle galmasyn. Bu Süleyman oglumyzyň ne hak dökülen gany ýerde galmasyn. Ene men başym dik bolsa, hawa başym dik bolsa men bir ýerde oturmayan elimi gowşurup mydama hereketde ene şu zatlary aýtdylar, ene şu ýerde men aýdyp berýän size. Onu näme gelin gyýlar şu ýerde bize gepleşigimizi tamamlaýsak näil görýäňiz? Ya aýtjak goýjak zadyňyz barmy başga-da? Yo, men Yok ol biçareyim. Bolýa, Cemal aýtjak goýjak zadyň barmy? Bir de ne aýtjak bolýan zadym Türkmenistanyň polisiýa tarapyndan urulup
Şol ýaly bir ziyan görseň, hiç bir zaman doktorlar teretmeýär. Teredenok. Ol men özüm köp yerde gördüm. Bizim öz garyndaşlarymyzda da bolup geçdi beýle şeýler. Doktora götüreninde yok. Neme eksperten geçiriyorlar ya. Yetişmeye doktorlar yüzüne bile bakmıyor. Git okuyor beyle. Süleyman'ın Aşgabat'ta öyle olan. Belki de Aşgabat'ta gözlem olsalar belki biraz umut olabilirdi. Menin şu yerde bir medisina işgär hökmünde bir zat aydıp geçeyin. Umut bolurdu diýende Cemal. Umut bolurdu emma oğlan medisina nuktay nazardan alamızda oğlan dir galayana da invalid bolup galardı. Oğlan 100% görünye aydıp bolacak şu bolan vakalardan sebebi ejetinin aytmışına göre çağı ölmedinin gözü görücü yapılıptır. Yani görmeden galıptır. Bu näme diýmek? Bu eýem kelle gaty erwet travma kelle gaty erwet travma alan soň çerepi yani kelle çanak jaýrylypdyr diýede. Kelle çanak jaýrylan bolsa beynin içine gan öýe, o gan öýmeden soň onu gaty güýçli professor güýçli medisina yani hirurglar, neyrohirurglar bolmasa güýçli göz doktorlar bolmasa bunu operasiýa edip bilmeýärler Türkmenistanda. Şol sebäpli beynin içine gan öýmeli, gan öýme sebäpli çağan gözü görüjünün görmesinden galypdyr, gözü kör bolupdyr. Bu fakt sebebi öz garnaşlarynyň aýtmagyna görä ene Cemal aýdyp otyr, şol ejet aýdypdyr. Ondan soňam o birinciden şol birinji gruppa invalid bolup galardy, eger dir galan bolsa. Ýene bir sorag var şu ýerde, şol kelle çanak jaýrylmak üçin illa näme bilen çeýdip bolýar? Kirpiç bilenmi, ýa demir bilenmi? Näme bilen uragdy kelle çanak jaýrylýar? Ne şu sorag durda ol çağany diri goýmak üçin urmanyrlar. Bu ýerde eýem faktlar görkezýär. Şu çağany diri galyrmak üçin urmanyrlar. O çağany öldürmek üçin urupdyrlar. Demigidenden soň ony öllü diýem köçädiňdirler. Olam случайно geçip barýan adamlar sebäpli şol saý sebäpli diri galýa bir 5-6 gün ýaşaýa. Onuň 5-6 günüň içinde de şol aýdyp beripdir de bolan zatlary. Eger ol ýanky uran adamlar ony diri galyrmak üçin urmanyrlar. Ram ýene aýtmak öz garnaşlaryň ejetiniň aýtmagy sebäpli çağan yumurtgalaryny gaty erwet daýalapdyrlar, urulup ýenjilip yumurtgalaryny çenni ýenjipdirler. Onam aýtmak gerek ýanky aýdyşym ýaly bütün ömrüni invalidlikde geçirir. Eger ýaşanan bolsa ýanky ýaly kreslada ya invalidli kreslada otururdu diýip aýdyp biljek. Gaty gynanyrjy menem aýdýanam bolin ketmem Tanrıya, elimem Tanrıya. Gaty kyn aýtmak, onu da biz watandaşlarymyza bu zatlar aýtmaly, ýetirmeli. Eger men dymsam kim aýtdym? Ya Cemal dymsa, ya Fatma dymsa, Fehra dymsa, ýene dymsa, dymyp otursak kim aýdar bu zatlary? Dymmak günädir diýip hasap edýär. Şol ýerde güne adalet hökman öz yerini tapar diýip men tama edýän. Hökman suratda Türkmenistanyň bütün hökümetden şartlary biz talap etmeli. Ne şu geçiriljek protestde hem biz hökman talap ederiz. Bu zatlary beýle goýmaz. Onu näme şu ýerde biz başlaşalım gaderli watandaşlar. Sağ olun, Taňryl kasıp dinleriniz üçün. Hoş sağ olun, indiki gepleşiklemede cennet. Hoş sağ olun vatandaşlar, bizler sağ olun. Hayırlı geceler hemeňize. Hoş sağ olun, hayırlı geceler. Öyle.